Doňuz musulman olan inki binamazterin, inki biğayratterin heywan doňuz. Her heywanın özüne göre bir hamiyeti var, özüne göre bir gayreti var, gayreti namusiyeti. Her heywan öz yanındaki cüftüne hiç moga başka birini yan olayına getirmeye. Vurşya, dofulşya başka bir heywanı öz cüftünün yanına getirmeye. O her heyvanla hiç moga öz inneti veren cüft geri etmeye. Amma doňuz diyen heywan mara, ediyen işi näme? Öz yanındaki cüftü var da aňyrda ýene bir erkek doňuz gelse, bir doňuzun ediyen işi ýörtüp gidip bagşlan, janyberşinasdan aýdýan zady o doňuzun alatyny bar oýnamaga durýar diýe, ýalýar diýe, sorýar diýe, şähwetin turup getirýär öz joftyny aşyrýar diýe. Dogry, doňuzun etini ýan adamla şu hasyýeti minigli musulmanlyk bolla. Özüňiz görüp otyňyz ki, aya zinanasyna, öz aýallygyna, öýçerine doňuzun etini ýan adamla gaýreti namusyty barmy? Ýa-da gözleriniň öňünde näme bolsa bolup bermi? Hulasa doňuzun şu form bidirekligi bar ki, eti ýagyny ýan adam şu hasyýeti minýär diýe. O kafirler da musulmanlary begaýrat etjek bolup şu form ýaglaryny bir näse ýurtda goşulýar diýe.